Ýok, ertir geläýiň. Menmi ýa men? Kim sen? Mal ketekmi ýa towuk ýatak? Ba gidäýdä şu taýdan ahranany çagyrýan häzir bi. Iýip içeňde ses çykarýaňmy? Hum, uspokoýsa Bagtyýar, uspokoýsa. Lezginka oýnap bilýäňmi? Hawa, näme? Maňa aýtmalymy? Palaw gowumy ýa şaşlyk? Şaşlyk. Bal bişirdi Anno. Öz etimden bişireýinmi? Kolamy ýa Pepsi? Agzyma sokduň-la, nä öldürjek bolýaň meni? Şunam al. Akyl dişiň barmy? Ha. Bir zadyň üstüne barýaň indi, bak gidäý şu taýdan. Batmanmy ýa Çelowek Pauk? Emin market. Me, al şuny, ýör şu taýdan. Limon turşumy ýa sogan? Öz durmuşym. Sakalyňy özüň syrýaňmy ýa aýalyň?